Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň döwlet ýanyň howpsuzlygy gollagynyň işgärleriniň arasynda ýanyň amaly sportunyň derejesini ösdürmek hemde şahsy düzümiň hüner usbatlaryny kämilleşdirmek, olaryň ýangynlary söndürmekde söwüşen ruhda beden taýdan sagdym bolmaklaryny gazanmak maksady bilen Lewap vilayatynyň Türkmenawa şäheriniň sport mektebinde döwlet ýanyň howpsuzlygy gollaganyň bölümleriniň arasynda ýanyň amaly sport boýunça döwlet derejesine geçirilen bäseçiň jemlenýär. Bu inovatyw hüner bäsechigi ýanyň howpsuzlygy gollaganyň işine usbat, başarjan hem okypy işgärler ýyda çykardy. Dawranyň dowamy aýdym faly ruhy bilen çykyşlary ulaşdy. Bu ýerde watan mukaddesligini, dostlugyny, ajaýyp zamanamyzy, arkadaly gahrman serdarymyzyň başlandygyna durmuşy ornaşdyrylýan beýik işleri tarifleýän belint owaly aýdymlara giň gerilmerli. Bäseçiň umumy netijeleri boýunça toparlaryň arasynda Mary vilayatynyň polisiýa müdürlüğiniň ýanyň howpsuzlygy bölüminiň ýygyny topary barynjy orna, Lewap hemde Balkan vilayatlarynyň polisiýa müdürlükleriniň ýanyň howpsuzlygy bölümleriniň ýygyny toparlarym değişiklikde ikinci we üçüncü ornlara nasip bolurlar. Ýeňjilere bäsechigi gurujylar tarapyndan diplomlar hemde jemgyçilik gurumlarynyň sowgatlygy goşuldy. Bäseç gatnaşjylar soňra vilayatyň taryhy we ülkäni öwreniş muzeýine gedilenjetdiler. Olar muzeýde ýerleşdirilen gammatlyklara we sport ulgamanyň ösüşlerini görkezýän görnüşleri synadilar. Dawratnaşlar ýyl günümizden bagtýarlygy, eşretlik hem awadan durmuşy uğruna ýygy-dal aladalanýan türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza we hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdanymyza tüýs sürekden hoşalyk sözlerini aýtdylar.